Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 24-nji iýuly hepdeniň duşunda güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü gepleşigimiziň temasy Ýewropada gaç watalga nähil almaly? Ya da Rusça aýtsam, как Европе получить политическое убежище? Ine şol ýanky mesele seredilmezde birinji bilen men şu iki kelleli prezidentleriň beren dawalary ýanky beren wagdalaryna sizin ünsüňizi çekjek bolýan ýa şol tema degişli şolaryň wagdalary. Gelin diňläliň. Kyn görmän. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawraly gasam edýär. Hormatly vatandaşlar, indi bolsa Türkmen halkyny durmuş katastrofasyna elten, Türkmenistan katastrofa elten we doğruşun batyryp duran Gurbanuly Berdimuhammedow, öz tohumynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedowa söz bereliň we onam dinläliň. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam, öz tohumynyň arkada Gurbanuly Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Hormatly adamlar, men boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir betbasyly duşanyň arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen dowlaty sen her ýeriň arkaňda daýary ýetdirýär. Eger durmuş mesele çykaýsa, näse Daşary işler ministriniň wekillerini aňarda ýani Türkiýede bolsa ilçhanada giýici unyň dowamyndan ýüz tutup bilerdi. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady eder. Hormatly vatandaşlar, men näme şu iksan kezzap bizim seslerimizi ogurlap, bizim pullarymyzy ogurlap ýören kezzaplaryň ýanky beren wagdalary we kasamlary bilen sizi ýanky şu tema baglaşdyrýan sebäbi şuň bizim haklarymyzy bozanlygy sebäpli biz bozgunluk temasyny galdyrmaly bolýar we bizim köp bizim vatandaşlarymyz dürli döwletlerde bozgunluk ýagny bozgun bolmagy mejbur bolýar. Ine şoň üçin men şuň ýanky kasamlaryny size aýtdym, size ýanky eşitdirdim. Şol bizim temamyz bilen gaty bagly. Bozgun diýmek, ýanky ýa bozgunluk diýmek adamyň haklaryny bozulan ýagdaýyna ýanky bozgun statusy almak emeli gelýär we şol bozgunluk bizim konstitusiýon haklarymyz bilen gaty bagly. Ine şu bizim konstitusiýon haklarymyz bolan soň şu bozgunluk temasy dörýär. Türkmenistanyň her bir vatandaşymyzyň ýanky pikirine şu tema dörýär. Gelin bir tema geçelim. Hormatly vatandaşlar, birinji bilen tema geçmäkä men Türkiýeden gelen habarlar bilen sizi ýanky tanıştyrjak bolýan. Ine Türkiýede şu günkü 10.000 adamdan gowrak
Yani 10 adamdan geçti inni Türkiye'de tutulan dokumentsiz ya da dokumenti düzük bolmadyk nillegal ýagdaýda getip ýören adamlarny tutuldy. Şolar 10 munyň geçdi. Bunlaryň geçip otyr. Men bu zatlar näme sizin bu zatlar näme sizin ünsüňiz çekýän ol bir ýöneköy bir hadisa däl. Bu ilhinç hadisa. İlhinç waka. Näme? Ine bizim tutulan vatandaşlarymyz egerde bir ayda 10 muňdan gowrak tutulýan bolsa, onda bir 6 ayda, 7 ayda, 8 ayda 100 muň adam tutulur. 100 muň adam tutulsa, 100 muň adam deport lagerine saklansa, deportasyon lagerinde Türkiýede saklansa, lütfen her bir adam diýmedim diýeni 3 adam ekleýär Türkmenistanda. Diýmek 300 muň adam Türkmenistanda ýani sosial problemasy emele gelýär. Mundan beter sosial problemalar galýar we olar aja ölmez ýöne gaty hor ýagdaýda bolarlar. Gaty agyr ýagdaýda, finans ýagdaýda bolarlar. Sebäbi şo 100 muň adam Türkmenistanda pullar geçirip bilmez. 6 aylap, 8 aylap ya bilemok näçe çaylap. Diýmek Türkmenistanda adamlar sosial problemalaryny eger Türkiýede ya da şurtdak işleyen adamın üstüne çöýýän bolsa, ýani şolardan pul alyp öz gününi görýän bolsa, inni şol öz günlerini görmek kyn bar. Sebäbi Türkmenistanyň iki ýyllyk prezidentleri bular halk bilen işleri ýok. Halkyň sosial ýagdaýyny, hal durmuşy bilen işleri ýok. Bular diňe ýa büdjetde näil pullar oglamak, eksportdan näil pullar oglamak, şoň bilen bular alada. Men näme diýen, ol kezaby serdim. Kezabyň çempiony, Gurbanuly Berdimuhammedow. Bu näme diýär? Bizim büdjetimizden, büdjede goşman ýöne kelletine geleni edýär, ýani büdjetden 3 milyar 700 milyon dolar alýar. 3 milyar 700 milyon dolar 20 milyar büdjetden käwagt 16 milyar, käwagt 22 milyar. Tahminen 20 milyar büdjetden diýmedim diýende 20-25% bolýar. O ýyla bagly. Ine 20-25% büdjetden alsaň näme bolýar? Ine mysal üçin Rossiýada uruş dur. Şonuň büdjeti 10-15% galdy. Ýani uruş bilen bagly, ýani zawodlar, fabrikler we uruşa sarp edýän pullary. Eýýän katastrofa. Bizde bolsa 20-25% galdy. Bizde uruş ýok, bir taraplyk. Nämen esasyna 20-25% büdjetiň puluny Gurbanuly öz ýani fantaziýasyny fantaziýasyny yrda etmek üçin pullar toýýar o tarapa. Hiç il hak ýok. Muňa aňyrdyr bilýän ýok. Mejlis bulun hususy karhanasy boldy. Türkmenistan hususy döwleti boldy. Ne şoň üçin şu kanunlar bozulýar, şoň üçin bozgunlyk temasy emele gelýär. Gaty wajyp mesele bolupdy Türkmenistanlara. Gelin şoňa serdeliň. Men diýjek bolýanda adym egerde Türkiýede nelegallar tut başlan bolsa, eýýem Türkmenistanda problemler dürüp başlady. Ýagny adamlar pul geçirmän, şo ýerdaky ýaşaýan adamlaryň ýani finans ýagdaýy kynnaş başlady. Olar gün-günden agyr ýagdaýa düşerler. Sebäbi hökümetden olar peýda ýok. Gaýtyp hökümetem şonuň üstüne peýdalanýar. Polisler, MHM işgärler, hökümet işgärler şolardan para alyp olaram ýani öz alýan aýlygy 100 dolardan 250 dolara çelli alýan aýlygyna ýaşap bilmeýän, maşgalatny eklep bilmeýän. Şu halkyň hatabyny ýaşaýar. Gurbanuly krupna büdjetden bizim teýik aýlyklarymyz oglýar, ýani şoň pullaryny galan çynawlyklar bolsa halky edip, halkdan pul alyp şoňa ýaşaýarlar. Indi şo pullarym halkdan gelýän pulum adalar. Türkmenistanda kriz mundan beter bolar. Türkmenistanda dogulun möçberi ýene galar. Mundan beter. Onu saklap bilmeýär hökümet. Hökümet o saklaýan hiç bir instrumenti ýok. Diňe garabalarda ýani valütçiklary ulanyp ýene-de nelegal ýagdaýda saklanýar. Mesela bir aýdym. Bizim döwletimiz nelegal ýagdaýyna alyndy, nelegal ýagdaýyna saklanýar we nelegal ýagdaýyna dolundurulýar. Ine şoň üçin bizim hiç zadymyz legal içinde. Bizim halkymyzam içinde nelegal ýaşap, nelegal biznes edip, ziyatky berip, korrupsiýa girip, öwrenen we daşynda da beýleki döwletlerde şonu etjek bolýar. O mümkin däl. Türkiýe döwleti ýyllap bizim nelegal halkymyzy, ýani halkymyzy
gorap, saklap, ona aylyk berip yıllap şonu etdi. Inni Ýewropa giyecek bolsa ýa-da kryzisden çykjak bolsa niligallar durdurmaly. Sen niligal diýmek näme? Siz niligal işläp pul alýan bolsaňyz, diýmek siziň patronuňyz salgyt tölenok. İş taksyny tölenok. Niligal ýa-ni daşdan iş migrant alanna iş taksy bar. Onu tölenok. Diýmek salgytlary tölenok. Siziň üstüňize gazanýan ýa-ni giýdirjinden salgyt berenok. Siziň alýan aýlyňyzdan sosial salgytlar tölenok. Diýmek, ýa-ni Türkiýe ykdysadyna gara deşikler emel gelýär-de Türkiýe ykdysady gowy ýörenok. Şonuň üçin valyuta da galýar. Diňe şonuň üçin ne? Şunun bir sebäp bolýar. Ine şun nelegal zatlary legal etjek bolup Türkiýe ablawalar edýär. Ýani polis, migrasiýa guruluklary diňe türkmenler däl, hemme nelegallar tutup başlady. Muny Türkiýe öňetmeli. Ünsürin şunu Türkmenistanda et bolarmydy? Elbetde ýok. Derrew ýa-ni polisler nelegal gezýän adamlary tutup basyp deport ederdiler. Türkiýe helem çekildi. Biz sağ bolsun niýmeli Türk hökümetine. Inni biziň watandaşlarymyz Türkiýe gelip nelegal ýagdaýda aýlyk alyp nelegal ýagdaýda geçse ay normal diýip pikir edýärler. Gaty näme dogry? Gaty ýalňyş düşünje. Siz jenaýat ýoluny birinji bilen statusuňyzy gowulmamaly. O diýmek näme? Ya iş vizasyny almaly, ýa-da kimlik almaly we işlemeni ruhsat almaly. Onun üçin senin pasportyň düzük bolmaly. Pasportyň düzük bolsa kimlik alyp bilýän. Kimlik alyp bilseň iş vizany alyp bilýän. İş vizany alyp bolsaň messtrahowkany alyp bilýän. Ine şonuň üçin men ýönetim size bir neme berjek bolýan. Biz bütün dünýäde, diňe Türkmenistanda nelegal edip işleri edip endik edip bir. Ýöne düşünämdik. Türkmenistan çäginiň geçerinde beýleki döwletlerde bular ýaly nelegal zatlar ýok. Bular ýaly nelegal zatlar ýa-da administrativ ýa-da jenaýat kodeksynyň maddalarynyň üstüne senip basyp bolýar, saklap bolýar, ştraf et bolýar. Biz bara nelegal edýän işleriň jogapkärçiligiň bardygyny düşünämdik. Biz şonu düşünmeli. Şonuň üçin men haýyş edýän hemme Türkmenistanlylara birinji bilen statusyny, pasport ýagdaýyny düzedin. İkinji iş ýagdaýyny, vizany, iş vizany düzedin. Üçüncü kimliğini düzedin, yerli dokument. Ondan soň messtrahowkany düzedin. Şu 4 tane zat gaty wajyp bolýar. Diňe siziň üçin näme? İstenlik iş migrant ýa-da istenlik bir migrant üçin şol wajyp. Ýöne türkmenler muňa ünsün berenok. Ay albilemok diýip Türkiýede ýyllap getipýärler. Siz kanun bolýarmy? İstenlik ýerde sizi tutup ýa-ni deportasiýon lageryne batyp ýa administrativ ýa-da jenaýat ýa-ni çäreler gurup bolýar size garşy. Ine gurbanlyk kezdä bütün döwlet nelegallygy öwürdi, halkymyzam nelegallygy öwretdi. Nelegally ýaşamany, nelegally işlemän, nelegally korrupsiýa etmän biz öwrendik. Inni ýöne Türkmenistan çägine bolýar, onu etseň edersiň. O ýerde kanun ýok, kanun işlenok. Ne haklar gorap bolýar, ne konstitusiýon kanunly işleýär. Ýöne beýlik döwletlerde daşyna, ýa migrat bolanyňyzda gaty ünsürmüş zatlara. Ine ünsüren bolsaňyz dünýäde ykdysat kriz güýçlenip başlady. Türk döwletem nelegal biznese garşy, nelegal iş hyzmatdaşlygyna garşy, nelegal adamyň Türkiýede bolmagyna garşy hereketlerini güýçledi. Bizim watandaşymyz bir zada düşünmeli. Türkiýe Türkmenistan däl. Türkiýede diýsem kanunlar işleýär. Haçan siz bir döwletde nelegal işleseňiz, haçan siz bir döwletde garadan biznes etseňiz, ýagny bir legalny firma açman, biznes etip ýörseňiz, ýa-da harit alyp satyp giýdejiler alyp ýörseňiz, ine şonuna döwlete salgyt tölemeseňiz, haçan siz aýlyk alyp onuň sosial salgytlaryny döwlete tölemeseňiz, haçan siziň patronuňyz iş migrantlary üçin iş taksyny tölemese, elbetde siz nelegal, ýagny legal däl işleri edýärsiňiz we yerli kanunlary bozýarsyňız. Ine şunu gaty ünsürin, hormatly watandaşlar. Sen döwletde işlejek bolsaňyz iş vizasy bolmaly. Şoňa görä statusyň bolmaly. Ýani kimligiň bolmaly. Haçan siz turist bolup gelseňiz we işleseňiz, siz yerli kanunlary bozýarsyňız. Şonu bilmelisiniz.
Sen haçanda turist bolup gelsen sen statusun çalışmaly. Bizim vatandaşlarımız statusun nämedigini ken düşünen oğlum. Sen turist statusun var daşar yurtda. Sen şu döwletiň raýaty däl. Senin iş statusun var ve senin bosbun statusun var. Şu 3 tane status var. Şu 3 tane statusa göre ondan bir kısan status var. Onun daşary ýöne esas 3 tane status türkmenler degişli. Şonuň elinde bolmasa sen illegal. Düşünmeli şu zatlara. İş statusu ne helalnya? Onu istendik yani turist firmadan soran. Turist statusdan iş statusuna näme geçip bolýar. Soň ýanky bosbun statusu näme alyp bolýar? Onu adwokatlardan soramak. Ene şu zatlary siz öwrenmeli. Siz daşarypda illegal gezip, ýyllap gezip bilen dok, o näme dogry? Ol jogapkärçiliksiz. Ine Türkmenistanlaryň daşarypda bir topar problemalar var. Men aýdyp geçen. Egerde pasportlaryň möhürledi geçen bolsa problema. Egerde kimligiň ýok bolsa problema. Egerde iş vizasy bolmasa problema. Egerde mestrahowka bolmasa problema. Ine şoň birisi bolmasa eýýem siziň bolýan ýeriňizde siz ýerlik kanuny we düzgün bozýaňyz we siziň işiňizde illegal ýagdaý emele gelýär. Sizi ýa-da administrativ ýa-da Cinayet Kodeks boyunca cinayete çekip bolýar. Yani şunu unutmam vatandaşlar. Ine men hatta Fransa'da Türkmenleri duşyanlar, gen görýän. Şular bu döwletden o döwlete dokumentsiz geçip garadan işleýärler. Ine men diňe Fransany alyp görýän. Men Fransa'da firma dolandyrýan. Egerde men dokumentsiz birini iş alsam $143.000 töleýän, euro töleýän ve 5 ýyldan 10 ýyla çelli türme basylýar. Misal bir dokumentsiz bolsa, menim şonu iş alyp ulansam, maňa iş gerek. Egerde şonuň dokumenti bolsa ýa-da şonuň ýanky iş ruhsaty bolmasa, menim şonu ulansam, ýanky status bolsa turist idi ýa bosbun dileji status, o bosbun dileji statusyna ruhsat berilmeýär işlemeli. Ine şu status bolsa menim şonu ulansam, ine men Fransa'da €143.000 ştrafım var. Men tölemeli ve şol adam tölemeli. İki tarap töleýär. Şu ýaly zatlara üns bermän gezip ýörler. Ay tutsa türmede saklarlar, çöreğim bolar, naharym bolar diýip pikir edýärler. Hawa tutorlar, ştraf goýarlar, töle bilmesen ýyl keserler, oturursun we sen ýanky opşnime girýän sistema sen kriminalçyk bolýan. Soň Ýewropada sana hiç ýyl geljeň ýok. Şol ýaly kyn bärde. Bärde awraly özüň saklamak kyn sebebi bir topar ýanky bir düzgünçilik edip bolýar. Sen sana ýygynyň taýak howlayan ýok, sen şonu özüň saznательно etmeliler. Birden üst açylaýsa ine şu ýaly bolýar. Ine şu ýerde men gen görýän Fransada türkmenler Galandiýa baryp işläp gaýdy, oýra baryp işläp gaýdy, aňry işläp gaýdy. Ondan olary başlan bolyn pulunu bermän köseseler, ay maňa pulunu bermeli. Elbetde bermeli, sen illegal. Illegal bar ýok bol diýsen gidersiň. Häzir ýene bir gelseň polisiýa tuturýan diýsen ýene gidersiň. Bol sen hiç il hakyň ýok illegal bolsaň. Legaldan tapawdy, illegalyň hiç il haky ýok. Legalyň şu döwletde hem haky bar. Diňe sen ses berip bilen, ýanky ýerli halk ýaly grajansan ýok, raýatlyň ýok. Kanunda hem ýanky haklar beýliklen ýaly. Açyk tapawdy bar. Ine köp türkmenler pikir edýär, patron iş berse pul төлese diýmek bu zatlar legal diýip gezýärler. Bu illegal. Bu düýünden ýalňyş düşünje. Türkiýede gezip ýören iş migrantlaryň deň ýarysy gardan ýagny illegal bolup, illegal işlerler. Käbir vatandaşlarymyz şonu edenne uluk saadet we administrativ cinayet edýänliklerine düşünen oklar. Men ýürüýde şul gepleşigi taýýarlanymda köp materially gördüm. Indi hemmetine aýdyp bolanok, ýöne gysgaça aýtsam, illegal bolsaň, kanun bozaň, sen ýa administrativ ýa-da Cinayet Kodeksiň üstülen cinayete çekip bilýärler. Bizim vatandaşlarymyz Türkmenistanda ýaly bolup bolýa pul berip syparlaý diýip pikir edýärler. Gaty ýalňyş düşünje. Bize gelýän habarlary görýär, Türkiýede ine bir topar adamlaryň
Sehel dokument näde bolsa tutup deport lagery salýarlar. Elbetde o ýerde iki san ýol bar. Ya sen boyun alýan, sana bilen berýär, iýerýär Türkmenistana. Men gitjek boyun alýan ýa-da sen men akly uzajak, öz hakymy orajak diýip 9-8 ay çekýän. Öýle sana şol şertleri döredýär, özüň Türkmenistana gaýtmaly bolýan. Şo şertleri çylama. Men Türkmenistanyň habar almyşym. Türkmenistanyň ýady mundan metler. Dogzaga dönni. Adamlaryň ýanky sabırlygy duýdunny şo. İş yok. İçinden hemmesi dine çıkacak bolýar. 7 yaşdan 70 yaş içerli gün aýdýarlar. Biz dine çıkmak arzumuz bilen ýaşaýar. Ine iksan kelleli prezidentin dolandyryp Türkmenistan dolandyryp gazanan üstünlükler şol. Bu katastrofa. Doğrudan hem egerde şu daşına çıkan adamlar bozgunluk dilese onu biz hem yerde ofitsialna resmi taýdan tasdiklanan sosial katastrofan bardygyny Türkmenistanda şoň bardygyny biz suwd etdigimiz bolýar. Şoň üçin bozgunluk alyp bilseňiz alyň, bozgun bolun, alyp bilseňiz. Onuň ýürüte şertleri bar, häzir şo boýunça men size düşündürürüm. Hormatly watandaşlar, Türkiýede ýa-da Ýewropada ýa başga döwletlerde legalny galyp işlemek üçin dürli legal ýollar bar. Birinji, Amerikada green card ýörýär. Sen islenik döwletde şu green card'a goşulyp, şoňa ýazylyp, oň bir tölew $10 ýa $30 ýazylyp, garaşyp bilersiň, lotereýaly oýanja birden utaýdan sen gün Amerikaga gidip bilýän, o ýerde iş hak, ýa işlemäne hakyň bolar we şo ýerde sosial kömekleri alman hakyň bolar. İkinji, iş vizasy. İş vizasy üçinçi turist kampaniýany baryp bilersiňiz, ine Warşawa ýa beýlik döwletlere iş vizasyny alyp gidip bilersiňiz. Üçünçi, bozgunluk. Ýagny bozgun bolmak. Ýagny bozgun dilemek. Ine green card'any Amerikada berýärler. İş vizasyny isleyen adam turist kampaniýasyny alyp bilýär. Ýöne bozgunlugy almak üçin onuň bir prosedurasy we şertleri bar. Maňa köp adamlar jaňa diýen, "Burada bozgunlugy aljak, bozgun boljak. Man konsultasiýa ber, kömek et" diýip aýdýarlar. Men hemme adamlara konsultasiýa kömek beremok ýöne biz DWT topary bilen ýa halk hereketiň administrasiýasy bilen maslahatlaşdyk we inni şu bizim watandaşlarymyza kömek edilip bir ýürüýte toparly düzüp başladyk. Kömek edilýär. Ýam Amerikada, Ýewropada adamlara kömek edip başladyk. Ine gelin men size bozgunluk almak üçin prosedurasyny düşündirýin. Birinji bilen bozgunluk näme? Bozgun näme diýilýän düşünjeleri seredin. Bozgun status diýmek, ýani status diýmek elindäki dokument. Şoň status diýilýär. Elinde pasport bolsa rahatlyk bolýar, elinde ýani wagtlaýynça ýaşamana statusyň bolsa ondan sen wagtlaýynça ýaşaýjy bolýan. Elinde bozgunluk statusyň bolsa sen bozgun bolýan. Şol elindäki dokument status diýdi şol. Senin statusyň näme diýip soralýar, käme polis saklaryna aýdýan, men raýat, ýa men iş vizam bar, ýa men bozgunlugum bar. Şeýdip senin statusyň kesitlenýär. Şoň üçin bozgun diýmek düşünje näme? Bozgun statusy diýmek öz ýurdunda ýa-da adatça ýaşaýan ýurduna izarlanmalary ýa-da çynlaky hoplar başdan geçiren adama ýa-da bir adam gorkýanlygyny sebäpli ve ol adam hop aslında bulunduğu sebäpli şol adamın bozgun statusyna eý bolmana ýa-da bozgun statusyny dilemene haky bar diýdi bolýar. Gelin men size bir näçe saytlar görkezeýin. Özüňiz hem şo ýere girip, ýa-ni bozgunluk barada maglumatlar alyp bilersiňiz. Birinji bozgunluk şu Jenevski konvensiýanyň esasyna berilýär. Jenewada bir konvensiýa gol çekdiler, bir topar döwletler, men ýalňyşmasam ony girýän döwletler, haçanna şol 5 tane kategoriýadaky adamlara istenip döwletde şu 5 tane kategoriýadaky ýagdaýy bolan adamlara istenip döwlete ýüzlenene şu döwletler şolary kömek edip status berip bilýär. Bozgun statusyny. Ine şol Jenevski konvensiýanyň esasyna edilýär. Ine men bir sayt tapdym ýürüýte, şu ýerde rus dilinde edilýär, ýöne gowy düşündirilýär.
Nähili ubeşa prosedura edilýär, ýa-ni ubeş statusyn almak üçin, ýa bosgun statusyny almak üçin. Nähili ýa-ni proseduralar haýsy döwletde nähili geçilýär. Şu ýerde gowy düşündirilýär we şu ýerde siz soralar, köp soralara jogap bilýäňiz. Hormatly vatandaşlar, gelin meninde size ýagny bir özümçe gysgaça düşündireyim bostunluk boýunça ýagdaýlary. Indi hop aslyndaky adam diýenmezde kimler bolup biler we olar Jenewada gol çekilen konvensiýanyň esasyna näme üçin bostunluk berilýär? Birinji, rasa priнадлежность, ýagny bir kiçi ýa-da ul milletiň wekili bolup izarlansaň, kimsizlenseň ýa-da hop aslynda meselem sen buluş hop aslynda bolsaň, meselem sen buluş millete degişli we seni buluş bolanyň üçin izarlaýarlar, kimsidýärler, haklaryny bozýarlar, haklaryny gorajak bolsaň basýarlar. Gara sen hop aslynda. Ine bizim vatandaşymyz Mingelov türmede oturuyor. Ine şunun için şunu oturuyor. Şunu käbir ýagdaýda Amnesty International türmeden alıp günü Ýewropaga getirip gün avtomat ýagdaýyna bosgunluk berip bilýär. Käbir ýagdaýlarda. İkinci, istenik etnik ýa-da jemgyýet toparına degişli bolan adamlar izarlansa ýa-da hop aslynda bolsa, olar ýa-ni bosgunluk almany haklary bar. Olar kim bolup bilýär? Homoseksual bolsaň, sen seksual ýagdaýlaryň boýunça diskriminasiýa etseler, ona şu topara gelýär. Girýär we şundan başga da toparlar ama ýa-ni kiçik toparlar ine şunu ikinji etnik ýa-da jemgyýet toparına degişli adamlaryň haklary, hukuklary we bozulsa we hop aslynda bolsa döwlet tarapyndan kimsidilse, izarlandyrylsa ýa-da bir toparyň tarapyndan izarlanylsa, onu şunu alyp biler. Üçüncü, din uğurdan. Mesela sen din dünya garaýşyň sebäpli seni döwlet tarapyndan ýa-da bir toparyň tarapyndan döwletde izarlansaň ýa-da kimsidinseň we döwlet sana, döwletiň häkimetiň ýa-ni gurumalaryna öz haklaryny gorap bilmeseň, onu sen bosgunluk almany hakyň bar. Bosgun bolmany hakyň bar. Dördüncü, raýatlyň zirarly. Mysal üçin sen Rossiýada gezip ýördiň. Sen şu ýerde Türkmenistanly we seni ortalar gurýa, gynýa, kimsidýär, polisler çyrnamazy diýip, ýa-ni sana lakam goýup, kimsidip izarlanýan bolsaň ýa-da şu ýerde seni bir topar şu ýerde izarlap urýan bolsa ýa herakçylyk görýän bolsaň, onda sen bosgun almany hakyň bar. Beşinji, özüň syýasat garaýşlary üçin döwlet tarapyndan izarlanýan ýa-da hop aslyndaky adam bolsaň, onu senin bosgunluk almany hakyň bar. Ine şul beşinji bizim aktivistlerimiz degişli we şolary kömek edýän adamlar degişli bolup biler. Egerde haýtan bolsa, bir uğurdan sana hop awanýan bolsa, onda sen bosgunluk diläp bilersiň. Mysal üçin Einstein bosgunluk dilen adam. Hatta alim, bütün dünyada tanalýan alim Einstein onun bosgunluk diledi, bosgunluk aldy. CRU we ABN işgäri Edward Snowden hem Russiýada wagtynça bosgunluk aldy. Köplenç bosgun öz ýurduny terk etden adamlar bolýarlar. Bosgun statusy öz ýurdundaky izarlanmalardan gorkyan we öz ýurdundan goro istemeýän ýa-da goro alyp bilmeýän adamlara berilýär. Diýmek, senin haklaryň bozulan ýagdaýynda sen polisde, MHM'de, prokuraturada, sudlarda öz hakyny gorak gören bolsaň, olam belli bir netije getirilmedik bolsa, ýene de haklaryň bozup duran bolsa, onu sen Türkmenistana däl, başga döwletde bosgun bolmany hakyň bar, bosgunluk dilemeni hakyň bar. Egerde izarlanmanyň sebäpli belli bir jemgyýetçilik toparyna degişli bolsaň, ýa-da syýasat pikirleri zerarly izarlansaň, ýa-da din üçin, milletçilik üçin şurýaly ýa-ni balanşykly problemalaryň esasyna sen izarlansaň, onu muňa adaty gaçyp atalgy diýilýär. ýa-da konvensiýonly uberişi diýilýär. Diýmek, sen şul ýa-ni men aýdylan 5 tany görkezen urumdan
peýdalanyp bosgunluk aljak bolsaň, şuňa adatty gaçyp atalga diýilýär. Yani adatı gaçyp atalga almak diýilýär. Ýöne eger izalanmagyň sebäbi bu adamyň erkinligi gorumakdaky hereketleri bilen baglanşykly bolsa, bu konstitusiýon gaçyp atalga meselesidir. Ýöne aktivistler öz haklaryny gorayan adamlar ve öz haklaryny sen aktivist bolma, yani grajdansk aktivist bol, ya ýöne adam bol, öz haklaryny gora bilmän, döwlet tarapyndan izalansaň, ýa-da döwlet tarapyndan hop ýagdaýa salynsaň, ýa-da bir topar adamyň tarapyndan hop ýagdaýa salynsaň, onda sana konstitusiýa gaçyp atalga diýilýär. Ýa-da konstitusiýon uberşi diýilýär. Şunu iki türlü uberşi var. Bu ýagdaýa öz ýurtlaryna demokratiýa ıgrarlygy sebäpli hop awanyan ýa-da adar berilýän syýasy ýa-da kärdeşler arkalaşyklarynyň aktivistleri, sunugat işgärler, jurnalistler ýa-da intellektual adamlar diýip biler. Yani şu soňky konstitusiýon gaçyp atalga. Indi Ženevski konvensiýanyň esatyna gaçyp atalga almany hakyňyz bar, bosgun bolmany. Indi şuň prosedurasy nähili? Gelin men size düşündireyim. Ýewropada şeýle prosedura bar. Sen gaçyp atalga almak üçin birinji öz dosiýeňe diýen. Dosiýeňi ýazmaly. Näme bolup geçen zatlar bolsa, näme hukuklar awalan bolsa, näme ýanky kynçylyklar çeken bolsa, näde kanunlaryň bozulan bolsa, näde sen ard edip ýüzlenip şo ýerden ýok alan bolsaň, ýanky netijeni alyn bolsaň, ýok netijeni. Ine şu zatlar jemläp şol Ženevski konvensiýanyň esaslarına seredip, şoňa görä dosiýeň taýýarlap, gerek hatlaryny partiýalardan ýanky adamyň haklaryny gorayan gurumlardan alyp, YouTube'dan hem ýerden syýlkary jemläp, dosiýeňi alyp, onsoň istenlik döwletde, ýanky oturýan döwletinde ýa-da transit bolup duran döwletinde ýa-da baran döwletinde bosgun dilep bilýär. Bosgun dilemek üçin sen görün polisyny ýüz tutsaň ýa-da aeroportda bolsaň, şurada polis bar, aýdýan men bosgunluk dilejek diýen. Ýa-da bir şäherde bolýan bolsaň, şo häkimligine baryp aýdýan men bosgunluk dilejek. Seni derro deportasiýon lageri, pardon, migrasiýony guluň ýürüte bir lager bar. Ýanky bosgunlar üçin, şoları saklamak üçin we şo ýerde şoları ýanky ýygyder işlerini çözmek üçin bir kamplar bar, şo ýere goýarlar. O kamplar adat kamplar, deportasiýon lager däl, ýapyk guply saklanoklar, diňe baryp akşam ýatýan, naharyň çöreňi berýärler, çykýan, gedýän, şäherlerde aýlanýan, ýene gedýän akşamda. Sen şo ýerde ýatyp çöregip bilýän ýeriň şol sen. Yani şo ýer lager eltýärler. Şo ýerde birinji bilen sen ýol interwýu alýarlar. Häkimlige gidip. Ýol interwýuny näme sen şöre geldiň, şunu okudy. Näme sen geldiň, näme sen dilýän diýip umum maglumatlar alýarlar. Onun meşgulundan soň bolsa seni sosial assistent diýilýär, ýani assistent gelýär, sosial problemleri çözmäne hal ýagdaýyny soraýar we sen bilen migrasiýon gulugy arda ýazýar. Dosiýeňi ýanky. Sen dosiýeňi okap, şondan bir näçe soralar bar, 10-15 soralar bar. Şo soralara jogap ýazyp, sen dosiýeňi migrasiýon gulugy berýär. Ine şondan soň sen aradan hat alýan. Senin dosiýeň kabul edildi we sen dosiýeňe sirdilýär diýip. Ine şol haty alandan başlap, şo günden başlap, şo hatyň datasyna sirdip, senin statusyň emele gelýär. Senin bosgun dileji statusyň emele gelýär. Ine şo statusyň bilen sen 1, 2, 3, 4, 5 ýyl saklanyp bilýän. Ine o statusyň käbir döwletlerde sana işlemene ruhsat berilmeýär. Şo statusyň üstünden. Ol döwlete bagly. Eger de sana işlemene ruhsat berilmese diýmek sana sosial kömegini berýärler. 500, 600, 700 euro aýyna berýärler. Ýatýan ýerine muht, ýanky köp zadyna muht, käbir başga da kömekler berýärler. Umuman kösülmedi ýaly şertler edýärler. O şo şertler döwlet bilmese, ýanky hökümet sana işlemene ruhsat berýär. Ine Fransada şeýle bir neme bardy? Sen 1 ýyl garaşýan, eger 1 ýylda sana ruhsat gelmese, sen ýanky häkimlige, ýani prefektura ýüzlenip iş ruhsatyny alyp bilýän. Men garaşdym,
Maňa bagly problemi size bagly. Maňa iş ruhsaty berin, men işlejek diýemem, sana iş ruhsatyny berýär. Eger 3 ýyl işlesen, sen başga status emele gelýär, sende iş statusy. Yani şoň bilen ýaşap bilýär. Ol her döwletde aýratyn, yani yerli kanunlar ve yerli ýagdaýlar. Ol hemme döwletlerde deň däldir. Şweýçada başga. Şweýçada bir tapşyrdyňmy, seni saklaýarlar. Ýöne ýok diýip, yani negatif alansoň, seň dosýeňe çağırıp interview geçirip negatif alansoň, bir gerek suwda berensoň, sen suwda da negatif alansoň, ondan soň seni yani iyi berýärler. Watanyny iyi berýärler. Seň bildiň töleýärler, polis bilen seni ýörüp goýarlar. Indi sosial assistent size kömek edýär, sen ardan tapşyrýan. 6 aylap, 9 aylap garaşýan, käbirin 1 aýdan soň, käbirin 6 aýdan soň, käbirin 1,5 ýyldan soň çağırýarlar. Seni ýürütip migrasiýon gullugy çağırýar. Şo ýerde ýürütip inspektorlar bar. Şo inspektorlar seniň dosýeňi öwrenýärler bir 3 aý. Öwrenip seni çağırýarlar da sana bir 40-45 soragy berýärler. Şo soragyň içinde ýagny provokasiýon soragy bar, ular professional. Seniň taryhyň hakykatmy, senin dokumentlerin hakykatmy barlap, şo ýerde interview guturan soň 20 ýyl onuň içinde şolar jogaply, ýani borçly sana jogap bermeli. 20 ýyl içinde sana jogap berýär. Pozitif bolsa, senin dosýeňe pozitif berilýän bolsa, sen ýürüýte täze programa girýän, ýani integrasiýa programasy. O ýerde sana dil öwredýärler, kwartira berýärler, ýene bir zat. Aýra ýuwaş-ýuwaş şol yerli, ýani millide integrasiýa edýärler. Haçanda sen dileji bolsaň, sen Ýewropada, ýöne sen Ýewropanyň içinde däl diýip hatap edilýär. Sen ýani serhedin arasynda diýip hatap edilýär. Şoň üçin käbirleri şol statusy, dileji statusy alsa boldy, Türkiýede ýa Ýewropada boldy, işim bitdi diýip pikir edýär. Ha o işin bitdi wagtlaýynça. Ýöne istendik wagt interview çağırıp seň işini ýatyp bilýärler. Şoň üçin haçanda sen bozgunluk statusyny alan ýagdaýynda interviewny geçip sana da pozitif beren ýagdaýynda işin tamamlanýar. Şoňa çelli sen giýje uny dosýeň üstünde işläp, ýani prosedurlar bar. Ine bizim devlet halk herketimizde eýem bir şuany oglanlar bar. Şol urda işleyen ve adamlar kömek edýän adamlar bar. Eger de bizimle habarlaşsaňyz, ine biz düşünürüz. Kim Warşawada bolsa, Serdar Hojanepesov habar tutun. Ine şol oglan size kömek eder ve şo gruppa bilen sizi baglaşdyrar. Diýmek, sen dosýeňi berýän migrasiýon gullugy, sen çağırýarlar, seni barlaýarlar we 20 ýyl günden status alan ýagdaýynda, ýagny sana bozgunluk berilen ýagdaýynda senin durmuşyň ütkä, senin ykbalyň ütkä, seni ýem yerli halka integrasiýa edip, sen hemme haklaryny bilýän, medisina, ýani işläp bilýän, sen hemme dadet bilýän yerli halka ýöne saýlawlarda ses berip bilýän. Ýöne haçanda sen bozgun dileji bolan wagtdan medisinaň boş köp zatlaryň emele gelýär wagtlaýynça. Ýöne negatif alyp, suwda da negatif alsaň, ýani tribunalda, onda şol hemme berilen ýani sosial kömekler kesilýär. Sen öňe gaýtmaly bolýar. Şu zatlara ünsür. Inni haçanda sen interviewny geçip, şo ýerde negatif alan ýagdaýynda, ýagny senin ol ýani suwtnabyň pes bolan ýagdaýynda ýa-da inspektor sen diýen zadyna ynanmasa, alýanyny tutsa, onda sen ikinji şansyň bar. Şolary suwda berip, ýani 20 ýyl onuň içinde suwda berip, ýene de garaşyp suwda eýem inspektor diýär, suwda ol beýlik tribunallarda sosial tribunal diýilýär. Şo sosial tribunalda şo ýerde sen ýani dosýeňe seredilip, şo ýerde sana gaty ise bir 10 soragy berýärler-de, şol inspektor seni sen dosýeňe edende ýalňyşdymy, netije çykaranda ýalňyşdymy, ýalňyşmadymy, şo zatlar görüp, şo ýerde sana pozitif ber bilmek mümkin. 80-90% şo ikinji gerekde berilýändir. Ine Fransada şeýle. Men bu zatlar ne ýapyp bilýän sebäbi, men 15 adamyň dosýesyny oňurup, şolary pozitif alyp berdim. Men alyp beremok, ýöne şu dosýesyny nime edip, olary taýýarlap, ýani taýýarlyk gördürüp,
bir topar 70 soru dosiye boyunça tayyar edip şol berip şol öwredip şeýdip men pozitif alyrdım. Kömek etdim şondan bana. Hatta adwokatlaryň ýanyna baranda da adwokat günay diýe. Bar soragy murada berin, şol söýdi düşündirir. Maňa gelmeň, sen gaýrat edip şol kömek etdim. Men adwokatyň işine diýerim. Gynasakdan. Dost olanlar, ýa-ni közenýän adamlar Laytada Çeçen halkyna kömek edýär. Ine şeýle ýagdaýlar. Inni men mysal getireyim. Haçanda siz negatif alan ýagdaýyňyzda, ýa-ni inspektor siz barlap, migrasiýa inspektor siz barlap negatif beren ýagdaýynda size hökman muht adwokat berilýär. Şo muht adwokat bilen siz işläp bilýär. Muht adwokat egerde birinji tribunal utulsa, onu ikinji, üçüncü hem bolup biler. Ol adwokata bagly. Onun aýratyn prosedurasy bar. Onu da işläp bolýan. Onu da şansyny uturanok. Indi men bir mysal getireyim. Ine näçe men ýan şeretap bolun dosiýany bereňizde. Dosiýany taýýarlaman, arda bermeň, men bosgunlyk diýýän. Ine mysal bir çeçen bar, şöýra geldi. Şol hakykatdan hem uruşda uruşdan gelen adam. Hakykatdan hem şoň ýa-ni bolýan owasyň öýüne ortaly granat alyp ýa-ni hemmetini öldürtdiler diňe şol galyp. Hakykatdan hem dokumentler amma hemme adamma suratlar amma. Şol almady. Näçe sebäbi inspektor barlarına Ženevs konvensiýasynyň proseduralary bar. Şoňa deňgelýär, deňgelmeýär bardy. Egerde sen bolun hakykaty bir dogry beýan edip bilmeseň, saňa negatif berýärler. Başga bir mysal, ine Moskwada çeçenler bardy. Men tanayan, biznes edip ýürenler, jaýlaryny arenda berip, Fransaga gelip, adwokata $1.500, $3.500 berip, öýüne dosiýe etdirip, baryp, ýa-ni dosiýetini berip, pozitif alanlar bar. Onun ýa-ni taryh hakykatda ýöne pozitif alanlar bar. Käbir ermenler türkmen diýip alýanlar amma bärde pozitif. Şoň üçin siz dosiýany taýýar edende gaty ünsürmeli şu zatlara. Hakykata göre işlemeli. Türkmenistanyň istenlik adamına pozitif berip bolýar. Ýöne dosiýany dogry etmeli. Ýa Türkmenistanyň haklary gorap bolmaly. Şonu tuğut etmeli. Ne şuryaly tapawutlar bar. Inni ýene de bir zat aýtjak bolýan, ine bizim köp watandaşymyz ýalňyş. Men ýene bir gaýtanýan şuny. Haçanla olara wagtlaýyn bosgunlyk dileýiji diýip status berip saklasalar, men inni dokument aldım diýip pikir edýärler, işim bitdi diýip pikir edýärler. Ýok, ol arda berende aňyrdan sana jogap gelýär, wagt seni dileýiji, ýa-ni bosgunlyk dileýiji, bosgun dileýiji statusyny ine diýip berýärler. Ol şol final statusyny däl. Sen tek dileýiji. Sen bir topar prosedurlardan geçip suud etmeli. Ondan sana ýa-ni hakyky status berýärler. Dileýiji däl, bosgun statusyny. Şol iki tane statusyny tapawuty siz bilmeli. Ine men size düşündiren statuslaryň tapawutlaryny. Status prosитель убежища ýa-da bosgun dileýiji status bar. Status убежища sana bosgun berdiler. Şo berilen üçin senin indi bosgun statusyň bar. Onda status almak problemasy gutordy bolýar. Boldy. Sen statusly ömrüň ötünçe şo döwletde gezip bilersiň. Senin dokumentin avtomatik ýagdaýda ýa-ni ütkeýär. Mysal üçin Fransada 10 ýyllyk berilýär. 10 ýyllyk sana ýa-ni titre séjour berilýär, ýürütli dokument. Mende köp kopýalar, men ýöne görkezmäne hakym ýok. Men işgärleriň, käbirleriniň şo statusy bar. Ine şonu görkezip biljekdim, onu ýöne görkezmäne hakym ýok. Şoň üçin Farhadyň meselesinde de bul demaş diýilýär da, bul prosedura individualny. Hiç kimin şunu aýtmana haky ýok. Ne jurnalist, ne siýasatçyň aýtmana haky ýok. Şol adamyň öz ıhtiýarlygy bolmasa, biz aýtmana hakymyz ýok. Ine şoň üçin Farhad Meýmankuliýewiň dosiýasy boýunça hobo statusy bar, halkara statusy, goruýucu statusy we şo barada biz gürlemän hakymyz ýok. Boldy. Şol tasdiklandy, şo bar. Inni şol nähil alyny, nigide alyny biz aýtmana hakymyz ýok şoň. Ýa ol ýa-ni ofitsialna gazetlerde publikasiýa edilen o statusy. Ol diňe şoň özüne
bağlı ve hükümetde galan material. Indi käbir sorular bolup biler. Men şu sorulara da jogap bereyim. Ine senin bosunluk dinleýänini Türkmen hökümeti bilip bilýärmi ýa-da ýok? Bilip bilmeýär. Haçan da sen bosunluk dileňde, istenip döwletinde. Eýýän bol gizliň ýanky mesele. Seni gorumaly, seni sana hoppa. Seni gorumaly. Şoň üçin senin daşynda informasiýany bekleýärler. Seni gorap başlaýarlar. Ýöne özüň agzyň bilen saýrap ýörseň, konsulluga baryp ýa o ýerde bu ýerde saýrap ýörseň, onda sen özüň pazar edýän. Hökümet egerde bir ýerde mysal üçin sen probit edip bir ýerden bir spravka aljak bolup ýanky zapros edäýse, onuň bilnäýse, sen şu hökümeti suwda götüp bilýän, ömrüň ötünçe şolar sana tölerler. Ve bar dowuň arnaşyny getirdip bilýän Ýewropa. Şol ýaly olar bilýär. Öz ýa borçlaryny bilýär. Şoň üçin olar ýaly zat bolmagy mümkinler. Özüň bir ýerde gürlämeseň, hiç ýerde Türkmen hökümeti hatda gurbany ul milliardlap Fransa gelse de dilese de bermeýär şu maglumatlary. Hiç kime bermeýär. Şonu bilip goýun. Maglumatlar ýapyk. Özüň bir ýerde gürlämeseň, hiç ýerde bilinmeýär. Ikinci soru. Bosunluk dilen döwletiň maglumatlary Türkmen hökümetine berip bilýärmi ýa-da ýok? Berip bilenok, gadagan. Birden beräýse, şol migrasiýonly gullugy ştrafa durdurýarlar, şol adam mümkin basarlar. Ýöne sana sen garnaşlaryň bilen şol bosunluk bererler ve sana bir topar pullar bererler ştraf hökmünde. Sebäbi sen ykbalyň bozulýar. Sen Türkmenistanyňky dogunarnaşyň ykbaly bozulýar, basçylar gidip başlaýar. Sebäbi sen bosunluk dilenine Türkmen hökümetiniň kanun bozýanyny suwd edeniň bolýar. Opozisiýon işinden beter bolýar. Ine biz opozisiýon işleri ýet, biz şolary suwd etmek üçin hatlar ýazýar. Sen bolsa ýanky delilli gelýär. Şoň üçin agzyna bek bolmaly bu zatlara. Üçüncü, men bosunluk dilesem, men goruň astynda ýa-da ýok? Sen goruň astynda, döwletiň gorunyň astynda. Ine Farhat Meymankuliýew halkara döwlet gorunyň astynda. Şunu gorap dolar, şunu advokata meltiren oklar, konsulluğa meltiren, hiç kim meltiren ok. Goruň astynda şona. DWT Halk Hereketi şu soragala adamlar konsultasiýa berýär we ýürüýte bir bizim kiçik toparymyz bar. Dosiye ýazmana kömek edýär we urukdurýar adamlary. Gerek bolsa hat berýär. Gerek bolsa ýöne ine Serdar Hojanipes bilen habarlaşyň. Şoň telefon nomerini özüňiz tap bilersiňiz, şoň ýanky çykyşlaryň aşagyna ýazsaňyz, size habar tutar ýa-da Telegramda ýazsaňyz, onu habarlaşyp bilersiňiz. Ine hormatly watandaşlar, men gysgaçyk size bosgunluk barada meseleleri düşündirdim we size aýdýan egerde statusyňyz ýok bolsa, hiç ýere ýagdaý bolmasa, puluňyzam bolmasa, bosgunlygy ýerin. Bosgunlygy ýeriňizde düşündürün ýagdaýyny. Ýöne bosgunlygy girmäken dosiýeňi taýýar etmeli, hatları ýygnaşdyrmaly we baryp ýanky dosiýeň komple bolmaly, ýani komplektabat etmeli. Hormatly watandaşlar, Türkmen halkynyň şuňky agyr ýagdaýy, onuň kommersant bolmaklygy, onuň watançy däl bolmaklygy, onuň moral taýdan, ahlak taýdan pese düşmegi, onuň haklarynyň bozulmagy, onuň ýanky ýagdaýynyň katastrofa, ýani hal ýagdaýynyň katastrofa bolmagy, tragediýa ýagdaýynyň awtory Gurbanuly Berdimuhammedow. Ýadyňyzdan çykarmaň. Şoň üçin biz görüşmeli. DWT Halk Hereketi tiz wagtda sizi çykyşlara çağırar. Biz çykmaly we Türkmenistana demokratiýa sistematyna Türkmenistany geçirmeli. Bizde başga alaç ýok. Bolmasa biz halk diýilýän halk diýilip ýiters we biz Gurbanulistan bolarys we Gurbanuly türkmenler bolarys. Eýem Türkiýe giden türkmenler o ýadyňyzda bolsa Eýranda galan türkmenler ýaly, Afganistanda galan türkmenler ýaly bolup bilýärler. Ananyň bizim watanymyzy gidirmeliler. Doğduk mekanymyzy biz gowy saklamaly. Kim bolsa prezident şo bolsun, ýöne mekany biz ýitirmeliler. İksan kezaba bermeliler soňra. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Siziň dolu hakyňyz bardyr. Türkmenistanyň içinde
konstitusiýanyň esasyna, konstitusiýanyň maddalarynyň gorugyny esasyna öz pikirinizi aýtmany, öňe çykmany, hökümetden haklar sormany we hökümetden borçluny sormany hakyny bar. Gurbanyňdan onuň aşagdaky ugulundan konsullardan, pasollardan hakyny bar. Olar bize servis edýär. Biz olara servis edemiz o. Şoň üçin şunu ýadyňa çykarmak. Vatandaşlar, indiki gepleşiklere çelli, hoş sağ olun. Sizin hemmeňize üstünlük arz edýär. Şoň günler men köp çykyş edemok. Biz 15-nji awgustdan başlaýar. Şoňa çelli adamlara açyk dinç berýär, özümiz hem dinç alýar sebäbi biz ýyllap çykyş etken otýar. Käwagt günde 4 çykyşa edýänler. Şoň üçin 15-nji awgustda çelli biz ine dewlete halk hereketi ýatdy diýmem. Biz dinç alýar güýçlenmek üçin we 15-nji awgustdan biz iş başlaýar. Biz adamlary gatşat ýagdaýda problemleri düşündirip adamlar bilen öňe çykyp biz demokrat sistematyna geçmesek bolmaýar. Biz bir yapışdyk Gurbanyň boýundan biz şonu ýykman goýurmaz. Goşuň bize bizim saytymyza gelin, bize donation edin, bize kömek edin, bize hemme kömekler berip, videolar paylaşyň, like koyun, komentariýa ýazyn, öz pikirlerinizi aýdyp duruň. Ya biz sizin üçin işleýär. Bize donation edin, bize agzam bolun, bize pul kömegini edin, bize hemme kömekler berip. Ya biz sizin üçin işleýär. Şunu men efirim mutoryan hemmäňize üstünlikler arzu edýän. Sağ olun.